Salam edilişler, sagaman oturanmysyňyz? Biz siziň her biriňiziň ysgally, bereketli, döwletli ojaqlaryňyzda janyňyzyň sag bolmagyny, başyňyzyň dik bolmagyny, tutýan tutumly işleriňiziň elmida marawaçlyklary wetlenmeýän arzulap, aýdym bolup galaýan atly gepleşigimiziň bayramçylyk sanyna seretmäge çagyrýar. Edil watandaşlar, görüşimiz ýaly bugünkü günne Türkmenistan Beýik Küpek ýolunyň ýüregi diýip eglan edilen 2018-nji ýylymyz üstünlükli tamamlanyp barýar. Gahrman arkadamyzyň taýlap netijesinde medeniýet sunugy düzsatlamyz 2018-nji ýylda uly sepgitleri belent derejelere ýetdi. Şu ýetilen uly sepgitler barada söhbetdeşlik etmek üçin gepleşigimiziň şu gezek sanyna Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň uly mugallimy, Türkmenistanyň halk artisti Şemşat Hojaýewany, şeýle-de Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň 5-nji ýyl talibi Beşim Ýolamanowy söhbetdeşlige çagyrdyk. Hormatly mehmanlar, şu gün söhbetdeşligimizde hoş gördük. Şemşat Halipa söhbetdeşligi sizden başlamak isleýän gahrman arkadamyzyň taýlap netijesinde 2018-nji ýylymyzda uly sepgitleri ýetdik. Hormatly prezidentimiziň taýlap netijesinde Türkmenistan Beýik Küpek ýolunyň ýüregi diýip eglan edilen 2018-nji ýylymyzda da medeniýet sunugy diýişgärler üçin uly işler durmuşa geçirildi. Gahrman arkadamyzyň bize gollanma bolup duran bir näçe kitaplary çapdan çykdy. Bir näçe döwletlerde iş saparlaryna bollukda umuman sunugat ulgamyna uly işler durmuşa geçirildi. Söhbetdeşligimiziň başyny şolar barada başlasaňyz. Şu ýyl biziň üçin iň bir gowy ýyllaň biri boldy. Gahrman arkadamyzyň taýlasy bilen her ýylym bir ajaýyp bir şygar bilen ýylymyz atlanyrlya, ne bilim Türkmenistan Beýik Küpek ýolunyň ýüregi diýip şeýle bir gowy ýyllaň biri boldy. Sunugat işgärler üçin bir näçe aýsaň aýdyp oturmaly. Ýylyň başynda Gahrman arkadamyz Türkmenistan Beýik Küpek ýolunyň ýüregi atly kitap bilen birinji kitap bilen soňda ikinji kitap bilen biz begenlerdi kitaplaryň tanıştyryp dawarasyna gatnaşmak bize de meýesir etdi. Ogo gurrun edildi. Şu kitapyň içinde ýazylyşy ýaly şu Liwap vilayatyna maşrapda Balkan aralygyna çenli taryhy ýadygarlyklarymyzyň gyzykly zatlary ýazylypdyr. Biziň bilmeýän zatlarymyz gözümüz açyldy da şu kitabyň üstü bilen medeniýet şeýle şu ýylla önjeýli bir gowy halkymyz üçin hyzmat eden ýyllaryň biri boldy. Gahrman arkadamynyň tagallasy bilen 410 gowrak medeniýet sunugy işgärlerimiz Täjikistan Respublikasyna gidip şo taýda medeniýet günleri geçirli. Ähli medeniýet sunugy işgärlerimiz, şahyrlarymyz bütün bir halkymyza hyzmat edýän sunugy uksatlarymyz şol sapara gatnaşdylar. Şo taýda aýdym saatlar bilen çykyş edip arkasyna da itaat agzy berip dostlugyny durda. Gahrman arkadamyz oňşy döwletler bilen dostlugy ilmidama şolar bilen agzy bir dostluk ara gatnaşygyny saklamaklyk üçin uly aladalar edýär. Amma ol hazır 2018 halkara aftaralysy geçirildi. Tarihin gatyna altyn harplar bilen ýazyljak wakalar da Halipa. Şu zatlarym näme goňşy döwletlerimizden gelip turganlar gelip biziň öz türkmen ýigitlerimiz bilen bilelikde şu aftarala gatnaşdylar. Ähli vilayatda gelende şolun açyş dawarasyna biziň medeniýet sunugy işgärlerimiziň şol ýaşa gatnaşýan mehmanlar bilen öz ýigitlerimiziň öňüne çykyş edip ol menzilden ýene bir menzile gidýänçe olary bir din almaklyk üçin ol mümkinçilikler döredildi. Şolara aýdym saz bilen ruhy golluk berdiler. Geljek niki menzillerine de gowy üstünlükli gitmekler üçin uly işler etildi. Hawa Halipa. Amol hadar aftarally halkara ýarşyna Türkmen turgunlarymyň gowy netijeler görkezdi. Gahrman arkadamyzyň taýlap netijesinde daşary ýurt döwletlerinden gelen turgunlar ýürüte kömekçileriň ählisi Türkmen sehrasynyň gözelligi bilen, owadanlygy bilen, baýlygy bilen tanış bolurlar. Aftarally ýarşynyň geçirilmekliginiň özi ýene bir dost dogonlygymyň berkemegine de bir uly mümkinçilikler döretdi de. Onda näme Halipa, şu gowy wakalar ýatlap otursa ýylyň dowamyna bolup geçen gowy wakalaryň ählisi hemmämizde gowy täsir galdyrdy da. Aňymyzdan, ýadymyzdan çykmajak bir gowy pursatlar boldy da. Söhbetdeşligimiziň şeýerine Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň Halipa muallimler bilen bilelikde bir gowy aýdymlaryňdan ýerine ýetirip berseňiz, täze ýyl bayramçylyk münasibetli soň söhbetimiz dowam edibereriz.
Sedef bile verildi çevreye cephane. Sen bilmesin benim halim, ay kim bilir, yine kim bilir. Hıyl karamat eylem tohuye tapane. Sen bilmesin benim halim, ay kim bilir, yine kim bilir. Havlilime muştağım yara, yaranlara yaney. Işın şerbetinin yara datmayana kanım, dağı dadı vayey. Birimden günümden ovamdan dedim, her bilmesin benim halim, ay kim bilir, ne kim bilir. Avutune günüm hiç da çayıcan görmedim ay. Atenim bilene 5 güne devran ay. Sürmedim ağdan ey yâri. Abur senden özüne yar koğuna can vermedim ay. Aten bilmesin benim halim ay. Kim bilir ağdan ey yâri. Kalktırma kara yara, koymuşsun ey aslına. Sır duydurma düşman kala dostuma, dağı dadı vayey. Kara kutun aklım elum üstüne. Her bilmesin benim halim, ay kim bilir, ne kim bilir. Ah yarey, sen bilmesin benim halim, ay kim bilir, ne kim bilir. Dilber vurma canım aklı huşum. Aman aman huşum düzülmüş yüzülmüyor halik yanın uyanın. Afeni vurma çürük bağrım edilli, damar doğduğundan balık yanın uyanın. Ay bu nasıl taşıydan bilmez olur. Kaşıklar verir hem de dost olur, dost olur. Ağaç bağlı olsa başı pes olur. Benim tıkadım alır uyanın.
Hadi diyor deli çarmağına Değer kapılarım Uyanın uyanın Aya canıma cenanım Edin Ay Kerem Aydar yar cebrini yetirdi Tıyığım üçlerlerin canını götürdü Görködüp cemanın bizi kutordu Karaçıl kaşların gülüp ey uyanın Ay karaçıl kaşların gülüp ey uyanın Uyanın Heh Karaçıl ağaçların gülüp ey uyanın Köp sağ olmağın yerini yetirip veren aydımlağı üçün sağdanlalarına da sağ olsun aydiyaz. Beşim sökotteşliği sizin bilen devam etsek, Halipaňyň sözünde bellek geçdi de yurdumuzda 2018-nji ýylda ýetilen bilen tepkitler barada. Ene sizem 5-nji ýyl talip bolup, özüňiziň aydymlaryňyz bilen, sazlaryňyz bilen, gahrman arkadamynyň dörüdýän mümkinçilikler esasyna bir näçe ul dawarlar geçirildi, bayramçylyklarymyz geçirildi, orada hem aydym sazly sökotdeşlikler, duşuşyklar gurnaly da. Sizem öz Halipa mugallimleriňiz bilen gatnaşansyňyz, täze aydymlar dörüden soňra täze aydymlar aýdansyňyz. Şolar barada sökotymyz dowam etseňiz. Yurdumuzda bayramçılıklar, toylar kenne, şu bayramçılıklarda halipalarımızda nurunun aydımlanması, hallarımızda yerini yetiriyor. Hawa, Türkmen Milli Konservatoriýasynda siz bilşimiz ýaly gyjak saz rolunu bir aydym aýdýaňyzda dogruda hem halipalaryňyz bilen işleşýänsiňiz. Estrada bilen bilelikde de yerini ýetirýän aydymlaryňyz barda. Sizin şu ýolla öz halipaňyz kim? Men bu ýoly Paýwan halipam, Türkmenistan atkalan artisti Recep Muhammed Ulugow. Türkmen Milli Konservatoriýasyna bagşylyk hünerini tapap alýan. Institutumuzda Türkmenistan atkalan bagşly Merdan Bayramovdan tapap alýan. Ine şu ödüm Recep Muhammed halipany gowuryp, ýazgylaryny diňläp, gowuryp, şonu özüm halipy tutup, şonu gowuryp, toy bayramlarda şu halipam ýolundan çykyş edip ýörüm. Köp sağ olun Besim. Halipadan öwrenip gow aydymlar yerini ýetirmeklik bu gow zat. Haçanna talip wagtyňyz halipaňyz ýanyňyzda kan şägirt bolup öwrenen zadyňyz bu siziň öz zadyňyz bolup galýar. Halipa bilen işleşýän wagtyňyz näme öwrenseňiz şo zatlar siziň özüňizniki bolup galýar da. Dogry hem Halipa. Hakykaty beşim şu wagt bize 5-nji ýyl talibini nefip boza şu ýyl okuwyny tamamlaýar. Ýöne nemeňem öz halipam Nawat Nurmuhammedowa gaýwana başda şo aydymlaryň gaýwana özüm görmän öwrenýärdim. Ýazgylaryny dinläp ne beşimim şolar ýaly ne bizde ýanky beşim gaýtşaly bir näçe usat halipalar işleýäni Türkmenistanyň atkazanan bagşysy Kerwan Ýowbasarow Destançylyk ýolunyň usatlyk bilen ýerine ýetirýär özi biziň ýurdumyzda ähli geçirilýän bayramçylyklarda aydymlary we halkymyza tanadan bagşy ýigidimiz ne ýene de näme Nurýat Bayram bizde işläp geçipden oň ogly Merdan Bayramow bizde işläp ýörne şol beşimiň halipasy bolup halipa şähertlik ýolu boýunça bizde tapa geçilýärdi. Onuň Uradny Petülen Nazarow Türkmenistan halk artisti Garyat Sarif ýene de şolar ýaly bir näçe halipalar bizde işleýär. Ne öz oglanlarymyza da şolar ýaly aydymlary gyýlara da öwredýär.
ne beşmem özüne hakykam ne Türkmen Milli Konservatoriýasyna ähli halipalardan hem aydınlaryny öwrenip görýüni, özüne gaýbana şo Recep durdyny uluk we özüne halipa tutunjak fazlaly bilen gapdana bulogyň gapdalyny aýdymay diýe ne halkymyzdan Yolun ýöretdiýär-de. Yolun ýöretdiýär-de. Geljek wan etipoda näme okuwunam üstünlik bilen tamamlap bize yurdumuzda belli wagtlar bolup gider diýip şu umydymyz bar. Onda näme halipa umydyňyz? Elbetde şäherdiňiziň, talibiňiziň bir ihlasy bilen, döredijiligi bilen bir amal asar diýip pikir edýäs. Söhbetdeşligimiziň şu ýerine gaýbana halipalaryňyzyň bir ýerine ýetiren aýdymlaryndan ýerine ýetirip berseňiz, soň söhbetimiz dowam edibereriz. Çüllüğün akçayar alıpsanız savrını dağlar taşlar çekip bilmez benim çeken devrimi. Hey eğitim gülüm gel vermeyen kaçıp görmem doğrunu. Bütün akşam düşümde yemin huşumda gördüm seni başımda yetirdin akça yarim. Ey yol yüreni kirvündür, yol yüreni kirvündür, akıl yerde yatmaya, çöllü benim yetvindir, çilemenem atmaya, atmaya. Hey, üstümdeki ağır günlerimin başımda gitmeye. Zalim edip hidaya, yalvarıp bir Hudaya, ümmetül Hudaya sana diyen akça yarim. Ey baharuni dağmasına, baharuni dağmasına limler bulutlar, bulut oynar ellerinin çakışı ey çağlıklar. Hey, gelecek olsam akça yar benim yolum biliptir. Beni yada salmasan ağır halim bilmedim, gelip almasan varıp bilmen akça yarim. Ey yeğenimdeki kızıl keten, yeğenimdeki kızıl keten övüşün hatta göğe şafak hiç mi zalim kalmadı yeğenim saman keten.
bir ağzı paltı olsun benim bir garayıp ay gelkimiz boşulup yalanıp yetişir yüpük çirip yaşaşalı ağzı yari ay dağı salmasın ağır halim bilmedim ölüm gelip almasın varım bilmem aksayar Yavaşına o çiğitler yara şaylayla şaylanır Ay bakı gelmez dağlar döner canım alri cellat döner Hey Yiğit görse gelin kıyırlar geçer sallayla sallayla Yiğit görse kıyır gelinler geçer sallayla sallayla Allah muradın verenle hey hey akıl doğduk devenle iyi halanır halanır bayram diyereyiz haklanati berhem bede vakamati hey hak gel heyinin devlet hey saylap hey gel heyinin devlet hey
Saylap böyle Saylap böyle Köp savol bäşip ýerine ýetirip beren aýdymlaryň üçin Halipa aýdymlaryny dinleýär fonym hakykatdan hem Halipany dinleýändigini görmek bolýar-da. Gowy aýdymlar ýerine ýetirýär. Halipa Recep Ulugowyň ýerine ýetirýän aýdymlaryny urç edip dinleýänini bildirýär-da. Bayramçylyk dawarlara gatnaşansaňyz, mukaddes garaşdyrylmagyň şanly toýlu geçirildi, halkara beýtaraplyk güni bellenlik geçirildi, ýatdan çykmajak pursatlar bu ýylyň dowamynda iýidigder dowam etdi-de Halipa. Şu boýsunçly günlerim ýatlap berseňiz. Kahraman arkadamyzy, biziň ýurdumyzy medeniýetiň, sunugatyň, sportyň bir mekanyny öwürdi. Ýaşlamyz hemme tarapdan sunugata da, sporda da şeýle ul üns berip her kim öz çagatyny sporda gatnaşdyryp gelýär, aýdymsada gatnaşdyryp gelýär. Hormatly prezidentimiň hut özi bir de görelli bolup durda. Özümne ýan gaýtsyň ähli bayramçylyklarda da bizi şeýle ajaýyp kitaplar bilen begenler ýa Kahraman arkadamyz özi bir de Halipa bolup aýdymsada bilen çykyş edip begenler ýa gogo aýdymlary bilen ähli saz gurallarda çalyp şeýle bir de özi Halipa bolup otyrda. Onuň sunugatyna, medeniýetine düşünýän Kahraman arkadamyz barka bilen näme şoňa buýsan ýaz, gowan ýaz, hasam aýdymsada bolan bir hüwüsimiz artýa, işimizi hasam bir hili bir begençiň artýa ýaşlara Döretdiňçe döredesin gelýär hakykatdan aýdym aýdasyň gelýär. Öz ýaş oglanyň ýylymyda sada öredesin gelýär, aýdymy öredesin gelýär. Ne ýurdumyzam elmidama Kahraman arkadamyz diňe biziň halkymyzyň gowy ýaşamak üçin ulul aladalar edýär. Biziň ýaşlamyzyň tagdyn ösmekligi üçin ne ähli sport ýesgalary gurulyp otyr. Agyr atletika boýunça halkara dünýä çempionaty geçdi. Şoňa da biziň köp mugallimlerimiz, taliplerimiz gatnaşdy. Halkara ýarışada gatnaşan ähli biziň turgunlarymyzyň öňünde, mihmanlarymyzyň öňünde de biziň milletinçi oğlan gıylamıdan Türkmen Milli Konservatoriyasından gatnaşdylar. Kahraman arkadamyz häzirki günlerde biziň ählimiz üçin uly mümkinçilikler döredip durda. Biziň türkmen turgunlarymyz ýaşyl togumyz belentde parladyp mundan başga daşar ýurt döwletleriniň bir näçelerine ýarşylara gatnaşyp altyn kümüş medallary gazandylar-da. Hemmemiz begenliýe, hemmemiz boýsandyrýar 2018-nji ýylyň dowamyny ýetiren bu uly sepgitler, uly wakalar. Söhbetdeşligimiň şu ýerine bir watandaşlarymyzyň gowurýan, halkymyzyň söýýän aýdymlaryny ýerine ýetirip berseňiz, soň söhbetimiz dowam ederiz. Böyle.
Ýerden meger atılanmışyň ýüzlerli. Gökde bulut oynar deryada mahy, gelin mahyar gelin mahy. Bana aşık olun çeker ahy. Beraber yadadır gözüm sahi, gelin sahi, görmedim seni de yokudun. Beraber yadadır zahan sahi, gelin sahi, görmedim seni de yokudun. Oldum yeterli. Kesme ağzının talkımından Kırk çillenin qar alkımındadır Olur yüğünerdi Türkmen kıyıları Yüreni yadıma talar zereni Görküne koymaz Gözüllük elimnin kudrut kereni Erklik altıyarlı Türkmen kıyıları Ağlarları yaydan sıpan okyali Nurana gülleri karanım yani Acab yüreklerin akbali Halva bahar yağlı Türkmen kıyıları Yürümüşo bir yemer gülüllük hain Boysuzsuz geçmekenin her gülmayın Sizden gözüm ayrılmasın olayım O şivetlim yağlı Türkmen kıyıları O çiğnetlen yâlı Türkmen kıyıları Kalba bahar yâlı Türkmen kıyıları Halipa köp sawal yerini yetirip beren aydymlaňyz üçin hötdeşligimiziň şu ýerine bir sawal bilen size ýüzlenmek isleýänne 2019-njy ýyl Uly Şatlyk şowuny dawara bilen garşylaýasa täze ýyl bayramçylyk münasibetli her bir zenan öz ýüregine arzu wesleýär. Özüniň bereketli saçagyny, bol saçagyny bir dürlü tagamlar bilen bedemek isleýär. Size mine sungy dussady hökmünde bir medeniýet işgär hökmünde özüňiziň ýüregiňizde besleýän tagamlaryňyz bardyr. Söýýän tagamlaryňyz bardyr. Täze ýyl bayramçylyk münasibetli şular bardy dowam etseňiz. Bütün halkymyzam her kim hem şu täze ýyl bayramçylygy bir hili maşgala bayramçylygy diýsem ýalňyşman. Hemme ýaşy uly kiçi şu bayramçylyga uly sabarsyzlyk bilen garaşýarda onuň bize medeniýet soňy işgär hökmüne bize näme ilmi dama şu aydym sadyň apdalyna bir ýurdumyzda geçirilýän bayramçylyklarda şu täze ýyl bayramçylygyna hasam Uly Şatlyk şowunyň garaşýasyn öý hojalyk hökmüne denan hökmüne öýüňde sen özüň çağlaňa bir maşgalaňa
ilme dama gow tagamlar taýnamaly. Ece bolmaly, ene bolmaly, Hawa. mama bolmaly, la Hawa. dogdam Halipa. Menem näme öz ýüregimde netip bolsa täzil akşamy türkmenlemizin gowurýan naharlary we şondan bir taýnamak maksadyma netip bolsa bir palaw pişiresim gelýär. Men gowurýan maşgalamyň Milli tagamlamyň milli tagamlamyň biri. Onuň ýene de näme çağılam haýsy nahar ýesi gelse şonu taýnap ne goňşularymyzla aýlanmak, öz doğun garnaşlarymyzda aýlanmak maksadyma Mutluluğuňyzy ýetirmesli ýa-ni. Mutlap gaýtmakçy. Biri gatnaşyp dostlugyny näme taçagyna bir türkmeniň taçagyna didarlaşmak isleýän Gowurşýan adamlaryň bilen toý saçanyň başynda bir didarlaşmaklygyň ödem gowlu bagtda Halipa. Ine şu ýerde siz sözüňizde belli geçdiňizde gow tagamlar taýýarlamak isleýän ediňiz, gow aýdymlar ýerine ýetirýän ediňiz. Şu zatlar taýýarlamak üçin, gow aýdymlar ýerine ýetirmek üçin, watandaşlarymyzyň öňüne çykyş etmeklik üçin bir size esasy öňüňizde goýan maksadyňyz bolýar-da. Size esasy ilham berýän zat bolýar. Size şu gow zatlaryň başyny tutmak üçin esasy ilham berýän zat näme? Maňa esasy ilham berýän zat näme? Ýurdumyzyň parahatçylygy, gahrman arkadamyzyň şeýle biziň ýurdumyz üçin, biziň medeniýet sunugat işgärlerimiz üçin edýän aladalary. Esasy näme? Şu zatlar bagşyny joşurýar. Şerin şeker dillerden tövbe kara böyle. Aşık dünyada birbirinin gereği. Her türlü yerine şermaye der darı, şanı alıp gülpüğü çölle kara koysum sözüne her kimde olsa ar. Senin de yok dünyadaki semdahan altayı. Ne tacdir şadenim, ne tacdir şadenim, min aşığım kel garip. Ünkü aşıklığın yolun gizle garip. Hey
Mehter'in ol yerde, mehter'in ol yerde, gizli kara gözlerin, gizli kara gözlerin. Olurlar başkan adağlıyım zanım himrayım himrayım himrayım. Müçin benden yüdönürdün edidim dağlar yandırır bu çeken ahime gel ahime gel ahime. Niçin benden yüdönürdün yedidime yedidim. Yolla şeylep alır beni yanıma yanıma yanıma. Aylanayın atım bilin donuma donuma. Men kurbanım şöhbetime şanıma şanıma şanıma. Niçin benden yüdönürdün yedidime yedidim yedidime yedidim. Ay fina müzre koydu hicran dağı gel dağı. Kelvin yadım bugün ayrılık çağı gel çağı gel çağı. Ay niçin benden yüdönürdün yedidime yedidim. Yelvan edip perde götür yüzünden
Neçin menden yüdönürdün yedidim Neçin menden yüdönürdün adidim yedidim Köp sağ ol beşim yerini yetirip beren aydımlaňyz üçin. Ine şu wagt Halipa şähertliňiz dinleýärse Türkmen Milli Konserwatoriýamyzda Gahrman arkadamyň tagallas netijesinde Halipa şähertlik ýol galkynýa. Täze aydymlar dinlemäge, Halipalarymyň bize miras goýan aydymlaryny dikeltmäge uly mümkinçilikler bar da. Ine söhbetimiziň şu ýerine Türkmen Milli Konserwatoriýasynda bir alyp barýan işleňiz barada, şu ýylyň dowamynda ýetişdiren talipleriniz barada, şägirtleriniz barada bir dowam etseňiz. Doğrudan Gahrman arkadamyz biziň bir begenýän adamymyz Halipa şähertlik ýoluny täzeden dikeltdi. Biziň geçen halipalarymyz tersiýana galdy Gahrman arkadamyz. Öz halipalarymyzdan öwrenen aydymlarymyzy öz şähertlerimize öwredýär. Ne yan gaýtşymaýaly ne beşmem özü hakykam özüne gaýbana tutunan halipasynyň ýoluny alyp gidip otýar. Şular ýaly biziň köp taliplerimiz bar. Ne menim öz şähertlerime ne öz halipam Nawat Nurmuhammedowyň öwrenen aydymlamam isleseler öwredýän. Gaýbana halipaňyz bar. Şol her bir şäherdiň näme özüň kuýuna görä aydym öwredýäňde. Her bir bagşynyň öz ýüreginiň alýan aydym bolýar. Sesine görä aydym saýlaýan. Türkmen Milli Konserwatoriýasynda da özleriniň bilimini köp taraplaýyn artdyrýarlar. Nota soğudu boýunça da orkestrlarda, ansamblarda aydym aýtmak ýollaryny öwrenýärler. Olaram okuwyn tamamlap nesip bolsaňa geljekde näme özleri iş ýerlerini olaram halipa bolup şägirt ýetişdirip ýörenlerim bar. Halipa, Gahrman arkadamyz bugun köwnü Halipa şähertlik ýoluny dikeltmeklik bilen ýaşlamyň göz ýetiminiň giňemegine de mümkinçilikler öğretdi. Halipalaň hem öz göz ýetimi giňeýärde öwrenmeklik hiç açan adlyk etmeýärde, sunugat serhetsiz. Halipany söhbetleşmemiň şu ýerine mümkin bolsa, şu hormatly prezidentimiň döreden mümkinçilikler esasynda bir ýürek buýsançlygyny, bayramçylyk gutlaglaryny meşsek. Bir paragat ýurtda ýaşamaklyň özüm uly bagyt bizim näme medeniýet sunugat işgär hökümine, bagş hökümine şeýle ýurdumyzda buýsanýar. Şu buýsançlygyň arkasynda da biziň Gahrman arkadamyz dur. Ne şu Türkmenistan Beýik İpek ýolunyň ýüregi ýylyna da şeýle bir uly açyşlary boldy, dabaralar boldy, şatlykly, şowkunly, gyzykly ýyllaryň biri boldy. Netip bolsa 2019-njy ýylymyzdan ýetip gelýär. Şu täze ýyllarda bütün halkymyza biziň medeniýet sunugat işgärlerimizde öz işlerine ulul üstünlükler arzu edýän Gahrman arkadamyzyň biziň halkymyz üçin şeýle ulu edýän aladalaryna sag bolsun aýdýan niş pursatda da bütün halkymyzy mehriban Gahrman arkadamyzy şu ýetip gelen täze ýyl bayramçylygy bilen tüýsüregimden gutlaýan Gahrman arkadamyzyň jany sag bolsun edýän işleri elime damara wajalsyn. Halipa şägirt ýoluny dikeltip beren Gahrman arkadamyna köp sag bolsun aýdýar. Gahrman arkadamyzy türkmen halkyny ýetip gelýän täze ýyl bayram bilen tüýsüregimden gutlaýan. Janyňyz sag bolsun. Size de geljekde bir okuwyňyz üstünlükli tamamlap, halipalaňyzyň, mugallimleriňiziň bir ynamyny ödersiňiz diýip umyd edýäs. Geljekki ýyllar siziň üçin hem düşümli ýyllar bolsun. Halipa janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun. Geljekki günlerde de aramyzda halipa bolup, mektep bolup bir näçe şägirtler ýetişdirip, watanymyzyň ösüşlerini goşup bermeňizi arzu edýäs. Sag bolun. Sag bolun.
şive bile gamda bile besteyin görgücüm köp olle ahiren adari ay inni men yar içine canım girmesin yarım bilen de şüylü var sürmesin ke vakit vaktin görmesin alma yüreğimde yeri kararı ah hey innim yen gidermen yarın idinden hiç doymadım yarına vah gülür yüzünden ay kucakla boynundan öpsem yüzünden kalmaz yüreğimde vah zerre kararı atasının adiye Adem hilali Şayip var erinden hatmina hali yarın adın aysın met alim ali hey pelmede ayındır yâru bahar ah hey ah hey yarın ismin aysın met alim ali hey pelmele aylar yâru bahar Bahtiyar bir taraf nurana tündü Tümülün gözü heyecana geldi Gülüm aydın ilhun müteden aman Senin bekliydin epeydan geldi Arkada var yat aydın yollardan Coşar mağşalarımı tayrak dillerden Haline uzak uzak illerden Görüşmene didar didar geldi Atadlan gelişini bugün takadı Ay atadlan gelişini bugün takadı
baş alameti Akmudu yine meydana geldi Durmuştan diyarın ömrünü koşlap Erkinlikten dinle yüyen buluşlap Yayna halkımın balını alkışlap Tüvür oğlu bilen şöhrata geldi Yayna halkımın balını alkışlap Tüvür oğlu bilen şöhrata geldi Arkadanı bilen kuvvata geldi Mehriban vatandaşlar, görüşümüz ýaly bugünkü günne Türkmenistan Beýik Ýüpek ýolunyň ýüregi diýip oglan edilen 2018-nji ýyl Türkmen sunugy düzsatlamadyň aňynda ýüregine uly orun tutdy. Gahrman arkadagymyz her birimiziň döredijlikli zähmet çekmegimiz üçin uly mümkinçilikleri döredip berdi. Ene bizem şu ajaýyp pursatdan peýdalanyp Türkmen sunugymyzyň, aýdym sazymyzyň, medeniýetimiziň haqqy onlary Gahrman arkadagymyzyň janynyň sag başynyň dik bolmagyny arzu edýäs. Şeýle de siziň her biriňiziň tutýan tutumly işleriňiz rewaçlyklary weslensin. Şu ajaýyp arzuwlar bilen, ýaşy niýetler bilen gepleşigimiziň şu gezek sanyny geçirip gutarýas. Mehriban watandaşlar, hormatly prezidentimizi, bütün Türkmen halkymyzy täze ýyl bilen, ýagny 2019-njy ýyl bilen tüýsürekden gutlaýas. Hormatly prezidentimiziň Gahrman arkadagymyzyň janynyň sag bolmagyny, başynyň dik bolmagyny arzu edýäs.